Onsoň şo taýda musulman doganlarym, biz elhamdülillah musulmanyň çagasy, elhamdülillah musulmanlyga görä ýaşap diýýäs. Ýöne şu musulmançylykda dogry durmaklyk gerek. Hiç kim ýok ki ýalňyşlyk etmedik bolsun, hata bolmadyk bolsun. Bu her kimde bolýan zat musulman dogan. Haýsy bir günäkärçilik ki biziň aramyzda bolupdyr, şuny halysana Allah Taala öwürmeklik gerek. Allah teberek we taala şony Kuranda buşluk edip aýdypdyr. Kul ýa ibadiýellezine esrefu ala anfusihim la tagnatu min rahmetillah. Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a. Innehu huwal gafurur rahim. Kul ýa ibadiýellezine esrefu aýt eý Resuly Huda, şu meň bendelerime aýt, ýa ibadiýellezine esrefu Eý bendelerim ki öz israf etdiňiz öz hakyňyzda günäkärçilige mubtala bolduňyz. La tagnatu min rahmetillah Allanyň rahmetyndan namyt bolmaň. Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a Allah günäleriň hemmesini birden bagyşlap goýjak musulman dogan. O näme diýip? Innehu huwel gafurur rahim. Şol zaty mukaddes, bagşanda o mähriban. Ýöne iki iş etmeklik gerek ýene. We anibu ila rabbikum. Ýürekden peşiman bolşuň ýaly ýalbarmaklyk gerek. We eslimu leh. Teslim bolmaklyk gerek musulman dogan. Tobany halysany etmeklik gerek. Oşa suratynda toba gaýym durmaklyk gerek. Ýene bir wagtda nefsiň galyp gelip, haýsy bir günäkärçilik, haýsy bir musulman doganyň hakynda, haýsy bir zadyň hakynda, ýeriň hakynda haýsy bir gyýbat töhmet bolupdyr, bir günäkärçilik mubtala bolsak, ýene-de bar bar toba etmeklik gerek. Tobaň gapysyny Hiç zatda baglajak däler, meger iki wagt baglajaklar, biraz jan karkara gelende, bir-de şu gün bir wagtda aşakdan dogjak diýýär musulman dogan. Baza, baza, herançäsi baza, ger gebru ýehudu butperesti baza, in dergehi ma dergehi namidi nist, eger sad bar beş towbe beş kesi baza. Nagadar her bir ýagdaýda biz günäkärçilige mubtala bolup durusmy, ýene-de öwrülsek, Allah Taala mähriban.